السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين شفيع المذنبين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هما نذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداين چين وترشق لنذ ومحبت لنذ وتمام دعاء خير لنذ قشن gecelerine, soğuk havalarda, ızgıyıp duran vaktlarına Allah Teala'nın rızayeti, Resulullah'ın yaşayışından dinimiz dünyamıza bir bereket bolur, yüzümüze ve kalbimize nur olur deyip dostluğun elinden tutup bir avadan suratını uyuşup oturmak elbette büyük Allah'tan lütf ve inayet ve rahmettir. İnsanın yaşayışına, akıllar ve fikirler küfilin zamanına insan özünün hoşluğu yer dediğini bilmeyeni avarra olup yaşap birin zamanına meni yoktan bari getiren büyük Rabbim Allah Teala'nın dinine ve onun ahirin iyi veren Hatemun Nebiyyin olan Muhammed Habibullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iyiliğine düşmeğine ve onun mübarek yaşayışına elbette dünya ahir saadet badip da hakikat tanafı yapışıp da öz dünya ve ahiretin abad etmek bir de elbette gününmektir. İnşallah Huday köklüdüğünden bir gecede de Peygamberimizin 58. yaşının ahirki aylarına bolan bir vaka ve 59. yaşa geçenne de bir ulukon bir sahabalarını bir yana iyi veriye, onu bir vakalar düşüye, dünya boyunca senetli ve muteber tarih ve hadis kitaplarda dakik sabit bolan görünümlerden. Deslapki bolan vaka 5. Hicri'da yani gözümüzün nuri Resulullah aleyhissalatu vesselam Medine-i Münevvere'ye baranın 5 yıl geçip ahirki aylarına enemiz Hazreti Zeynep binti Cahş şonunla izdivac ediyor Peygamberimiz. Yani mun ev yanına enemiz Ummu Selemedi inni bir enemiz odallı bir Zeynep diye bir anası vardı. Onlar 4-5 ay yaşap dünyadan geçti. 2 tane enemizin adı Zeynep Peygamber'in 2 tane anasının adı Zeynep. Biri Ummul Mesakin Zeynep. Onlar basımlıkta dünyadan geçti. İkinci Ummul Müminin yeni bir Zeynep var. Ol Peygamberimiz 58. yaşının ahirki aylarında. Şu enemiz Zeynep bilen izdivac etmeğinde bir ilmi, bir kavv bilmeli gürrünler var. Şun üstünne gürrün kän molansan 22. para Sure-i Ahzab'da
Şu izdivaç barada gurrunlar ayalarken 21-nji paraň ahyrky we 22-nji paraň awwalky sefelerini kan Hazreti Zeynep bilen gurrunlar bolupdyr. İnşaallah Hudaý köklediginden muhtasar mufid surasyna bir türkmen doganymyz bir şu gurrungy kamil Qur'an-ı Kerimden we Rasulullah'ın sözünden bir nähili ýagdaýlar geçerligini Hudaý köklediginden hyzmatyňyza ýetiren gowy ihlas bilen gulak asyň. Enemiz Ummu Selmeden soňra Peygamberimiz kim bilen izdivaç edýär? Enemiz Zeynep radıyallahu anha bilen. Biz Zeynep'te Peygamberimizin oğlu ýaly Peygamberiň öýünde ýaşap bilen Zeyd diýen sahabaň zenanasymyş. Ine gurrun ştada. Zeyd ibn Harisa. Zeyd ibn Harisa. Bir rivayette Peygamberimizden 10 ýaş kiçi, bir rivayette 20 ýaş kiçi. Her hal. Araplar Zeyd Muhammed'in oğlu diýenmişler. Bu kadar Peygamberiň öýünde oğulluk ýanak bolup ýaşap berensiň. Ta İslam dini gelýänçe Zeyd ibn Muhammed diýenmiştikler. Aleyhissalatu vesselam. Şondan çürem şuň üstüne gurrun kän bolupdyr. Biz Zeyd oğlun wagtynda bir gurrunlar sebepli Mekke'de galýa. Enemiz Hatijaň eline düşýär. O da Peygamberimize berýär. Oğlum oğlun wagtynda Peygamberimizin eline bir mukaddime maňa aýtmaly bolýar. Peygamberimizin elinde Zeyd diýen sahaba Peygamberimizin oğlu ýaly bolup ýaşap beren ki Araplar Muhammed'in oğlu diýenmişdikler aleyhissalatu vesselam. Ağalary, dädesi hakyk dogry öz dädesi Zeyd diýen oğlunyň balalarynyň ýanyna gelýärler. Oňa Peygamberimize aý diýärler, "Sen oğul ýalyk saklap beren Zeydini biz öz obamyza, öz kowmynyň ýanyna alyp gitjek" diýärler. Peygamberimiz dädesi we agalaryna aý diýär, "Şu oğluny öz erkine goýsaňyz nähilli" diýär. "Ya hükmen zor da bolsa alyp gitjekmi oğlumyz" diýip diýär. "Onu ýok, öz erkine goýarsy." Aham Zeyd yetip barýan daýaw oglanmış. Gelipdir. Peygamberimiz çağırtdyr, "Şunu taniýanmy?" diýipdir. "Hawa dädem" diýipdir. "Muny taniýanmy?" diýipdir. "Hawa agam" diýipdir. "Şular sen oba öz kowmyňa, öz garyndaşyň ýany alyp gitjek" diýerler diýipdir. Onda Hazreti Zeyd aýdypdyr, "Eger öz erkime, öz ihtiýaryma goýulýan bolsa, mene gitjek däl" diýipdir. "Men seň ýanyňda galjak ýa Rasulullah" diýipdir. Aham olar aýdypdyr, "Hey sen nähillisin? Bir öýde gullukçy bolup gezip beren ýanak bolup durmaly. Bigat meselen zahiren gözläp şahsiýetiň etekde bolmaly. Ondan öz oban garyndaşyň abryly ýere gitdi" diýipdirler. Onda ýok, men şu Muhammedden aleyhissalatu vesselamdan görýän mehabbetlim, görýän güler ýüzlüm, görýän gowluklar hiç kim öz enaçyndan görýän däldir. Men öz erkime goýsaňyz galjak diýen sahaba. Ine bir mukaddima. Oňa maňa has Araplar Muhammed'in oğlu Zeyd da diýenmişler. İkilenji odal kıssası kamil geçti. Peygamberimiz Mekke'de kan Taif diýen ýurda ötdi. 10 güllep şolar musulman etjek bol. Şonda da hiç kim şek etmesin dip fakat şu Zeyd al gitipdir. Näme dip? Öz oğlu ýanyp hiç kim bir ýaňa musafirte bar ýanlar diýmeýämis. Ogryň çäjik şol Zeyd şo Peygamberimiz bilen giden oğlu ýaly bol. Aham Taif'in adamları kovalap, daşlap, vuracak bollarına hay vurman, hay degmen, hay vurman, hay degmen deyip kelleden te innam canı yara olan Zeyd şol. Şol Zeyd enemiz Zeynep Peygamberimizden öňçäk Zeynep bilen izdivaç edýär. Kur'an gurrungy baýat açyk aýdylmaly gurrun. Kur'an gurrungy açylmaly gurrun. Kur'an gurrungy aýdylmaly gurrun. Şol Zeyd Zeynep bilen izdivaç edýär. Zeynep binti Jahş, Jahş diýen adamyň gyzy Zeynep bilen. Ve asbahat hayatuhuma la tutaq. Bular asl oňşmaýar. Şeýle oňşak bolýar, hiç oňşmaýar. Şeýle oňşak bolýar, hiç bolmaýar.
وكان زيد يشتكي لرسول الله صلى الله عليه وسلم من عدم استطاعة البقاء مع زينب رضي الله عنها. وهم زيد بحديثي الولبترون رسول الله يعني يا رسول الله من زينب برن أصل أوردش كتب بلها ما أكتبتر من أير الشخص من النبتر في خمر مذا أيديان مشتك يوق سقلا خدايدن غور قومة بيدرك ذاتر أير شاماور سقلا وردي في خمر مذا هيش نتفشر يا مشتك أمسك عليك زوجك خد قرآن هاش أي سبتر اللهم سقلا وردنا نان قومة ورد سقلا وردي في خمر مذا شيء يا مشتك أجدنا ور أي أنشور أي سقلا ور الله تعالى إجازة بريا وحي مستولن زي طلاق براسن زينب ديان دينا نسل نعم ديب حكمة إلهي چون زينب طلاق لنن ثنرام أي رشنن ثنرام رسول الله دينا نسول الملي وبتين مؤمن مسلمان لن إن نرول المشتك بي الله تعالى البته حكمة وقدرات وعظمات وهيبة الله تعالى علم استيشنه وره وهم زينب هدرة زيد بلا أي رشيالة خداين بيروغي وخداين إجازة برمي قبلن وهم بلا أي رشتلا مدة كتيا خد قرآن الكريم دوا فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها قرآن الكريم ده برج صحابان عادوا وده ينقذ زيد فلما قضى زيد منها وطرا خد قرآن الكريم سورة أحزاب أطذ يدلنج آيشه زيد فقط شن عادوا بس صحابان عادوا قرآن الكريم ده زوجناكها الله تعالى أيديا أي محمد رسول الله شو زيدن قوان ذنانا في زينبي من خداي أسمعنا أكتتك نكاغي دخشتن هلين دي وايديا زوجنا خداي أيديا من خداي سنة أكتتم هاش زينبي إذا زينب أيديان مشتك باشا إن الارمذن يانا من افتخارم في الذيوق ديان مشتك من نكام أسمعنا غير ديان مشتك خد قرآن الكريم ده واجه زوجناكها سورة أحزاب وتذيه دلن جاية ده شو زمانن عربلارنن tut taş zamanı helyança taş şu mahalla bir kafir adam peygamberimizden ayıp edip kitap yazarlarını öz öýündäki gelin alıptır deyip meselen zabanem lal yöne aydan gördüňlerini bir hahi wesladam bolansaň bitir şehwetiniň ýüzüne gezip berenseň öýündäki gelin aldy deyip hatta şu mahalla kitaplarda başy görürüm. Ohum şu zamanna da peygamberimiz araplardan kän görürüň gelýär. Öz oğlu yanak bolup kesip beren adamyň heleýini almak dogrymy diýip bitin araplan adety şimişdik oğullugy yanak bolup kesip bereniň zenanasy öz gelini hesap bolýar we onuň menen izdivaç bolmaz diýen bir adetleri varmış. Hudaý Taala şol adat şeriaty sygmaýar diýip şon döwmeden çürüm näme görüň eşitmeli bolsa goý Muhammed Habibullah tahammül etsin diýip Resulullah'ın özüne izdivaç etmeli diýär. Öz öýündäki gelin bilen. Näme diýip ogly da hakykatan. Şon Zeyd başga biriniň ogly. Şon Zeyd Harisaň ogly. Şu zamandan tut taş zamany gelýänçe. Peýgamberiň aýbyny aýdallaryna öz öýündäki hele ýally diýipdirler. Allah Taala şoň jogabyny aýdýar. Zawwajnakaha Muhammed Habibullah menden haberi ýok. Men Hudaý şoňa jüpledim şinniýe. Oham öz oğulluğunun öz öýündäki heleýini aldy. Qawandan soňram Allah Taala qırqlanca aya Suriye Ahzab'da onlara yine cevap berýär. Onlara we her zamana çünkü Kur'an-ı Kerim umumda. Kur'an-ı Kerim kudret we hem alem jahana dewaman cevap berýär Allah Taala nuri. Näme aya? A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Ma kana Muhammadun aba ahadin min ricalikum walakin Rasulullah ve khataman nabiyyin
وَكَانَ اللّٰهُ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا. Hud Allah Teala'nın kudret kelamışı. Allah Teala ehlem cihana cevap verwaydypdyr. Muhammed Habibullah ayıp etmeň buyurunu diýipdir. Ma kana Muhammedun aba ahadin min rijalikum. Muhammed aleyhissalatu vesselam sizin araňyzda gezip biren adamyň biriniň dädesi däl kim diýipdir. Ma kana Muhammedun aba ahadin min rijalikum. Zeydin de dädesi däl, başga biriniň de dädesi däl. Kişiçik oğulcuğu varmış Abdullahcan, ola 1 yaşında ayrılı. Qasımcan 2 yaşında ayrılı. Sizin aranızda gezip biren adamlaryň biriniň dädesi däl kim? Walakin Rasulallah ve khataman nabiyyin. Muhammed Allah Teala'nın iýberen Rasuli aleyhissalatu vesselam ve tamam peygamberlerin iň soňu muhr wasylyny üstüne dipdir. Ve kana Allahu bi kulli şeyin alima. Allah Teala'nın tamam ediyen işi Allah Teala'nın ilim ve hikmetinin eteğindedir dipdir. Peygamberimize her zamanı çelide şu ayıp üstüne ba aydili ayıp diýip aydiliye ayıp berjek bolup ayıp däl yerden Hudaý da jogabyny aýdypdy. Ke yaret bi kunci selamet nişast ki peygamber az khubsi düşmanlar است. Ke yaret bi kunci selamet nişast ki peygamber az khubsi düşmanlar است. Ey kim haýsy bir adam azawy adamyň dilinden rahat bolup bilerkam Muhammed peygamber rahat ýatmady azaly adamyň dilinden aleyhissalatu vesselam. Bir şu arada bir 4-5 daqiqada bolsa şon jamiämiziň derdi bolup duransyň ýani haqiqatan dertçime halşy. Kulak asy. Näme der? Onuň munyň kefini eşitip götürmesizlik, bisabırlyk we falany maňa şey diýipdir diýip de şoň özü 10 ýyl 20 ýyllap uzaklaşyp kepleşmäni gezmeklik. Falany nähili men ýüzünden kepleýär diýip oň ýüzünden gıybet töhmet birazyn etmeklik. Falany men ýüzünden şey diýipdir diýip ýa çyn ýa ýalan ogurlyňda belli diýär. Goý çyn bolsun şo. Falanyň şey diýelim. Oň ýüzünden näçe güller töhmet, oň arasynda ne kadar nemimet we kepçiçilik, oň arasynda ne kadar fuzulçylyk, oň arasynda ne kadar dogun garynlaş ara kesilmek, oň arasynda ne kadar kıyamata gidişmek. Nämeň üstüne? Fakat kefin üstüne. Fakat kefin üstüne. Fakat bir dilin ucundan çıkan kep. Eger bir adama aydylmalla bolsa, Resulullah aydylmardy. Şu zamanyň adamsa da, kafir musulman hemmek şiddet bedeşseň bilýär, Muhammed Resulullah'ın arasda adamdygy, anamly adamdygy, eminligi, sadyqdygy, afifdigi, tayyipdigi, tahirdygy, arasdadygy, dogurçydygy kim bilmeýär onu. Şoňa aýdylypdy. Azal kep dol atlypdy her ýerden. Sana ya denanaňa ya içeriňe azal kep aýdylýan wagtynda denanaňa aýt. Sen erkada mahim. Eneňe aýt, bir erkada mahim. Dogunyňa aýt, bir erkada mahim. Oý bu zatda da zat dädirdi. Resulullah bagat aza berilipdirdi. Resulullah ýok ýerden gürrüňler aýdylýanmışdykdy. Gözde ýerden tutup peygamberimize aza beripdi ular. Ýerden tutup Allah aýat diýipdi, sen şon almaly bolýan, men sana akt etdim diýip aýdypdy. Üstüne ayet getirip cevap veriyor ki hadiruna çelidi azabada. Hadiruna çelidi azabada. Kafirle peygamberimizi yamanlayan kitaplarını okuyup bilýärmiz, okuydan görün, şu hükmen şu urun öňüňizden çykar. Öýnäki gelin apdyr diýip. Hadiruna çeliba, kimil öz içerimizdekiler aýtmaly. Bize aýdylsyn nimeli? Näme çykşyn, näp ýörüp diýmeli? Oň üstüne bigat gıybet, töhmet, bigat narahatçylyklar. Ýöne 2 däne ulaqan peýda bardyr. Şon kan adam hatta biz öz ýanymyzda mydam baş urun gelýärdim. Bize bir azal kepler aýtýarlar, bir götürür ýaly diýip aýdylýan kepler diýilýär. Ýok, götürür ýalydyr. Hukman götürür ýalydyr. Allah Taala aýbetýär bir töhür adam. Allah Taala söýüwetýär. Peygamberimiz söýüwetýär. Biz näme bolupdyrys götürmer ýana. Awwalana götürme qynna bolýan bolsa, sabr etmegiň özü bir ulaqan ibadatdyr. Sen sabr etsen Ey Resulullah qada berilýänmişdik. Ayal, ece, doganım, özüm, ay Hudaý üçin sabr edýildiň, sogap birazyn qazanyň. Ýani ýüzüňi
Kabryny nurletdiň, kıyamadyň nurletdiň. İkilenjisi-de hemme kişiň we hemmemiziň bilýän zadymyz. O da näme? Hemmemiziň bilýän zadymyz. Bir adam sana ızal kep aýdyp duqa, iza berip duqa, sen şon sabr etseň bir Hudaýa ýakynlan ýanyk bolýandyrsın. Hemmeniz bilýänsiňiz. Emma şoňa jogabyny berseň, Hudaýa ýakynlan ýanyk bolýan däldirsiňiz. Hey bir belli jazat, şoň özi bir mucize, özi bir kudratçy Allah Taala tarapdan. Bir zat diýene sen ne bir zat diýsen, o da bir zat diýse, sen ne bir zat diýsen, öýe barıp oturanda Hudaýa ýakynlan ýanyk, bir sogabiş eden ýanyk ihsas edersiň may, edamarsyň. Emma ay hawada Rasulullah ıza berilýänmiş, men kim bolupdyr diýip agyr gelýärsiň, gaty degýär. Aňyrdy berdi goýman ıza kep aýdy öti, sen de sabr et, öýüňe bar, otaňa bar. Hükmen ihsas edersiň, bagat Hudaýa ýakynlan ýanyk bolup, şoň özüň näme bilen çalyş. Şoň özüň zat bilen çalyşyp boljakka ki, hem Rasulullah'ın yaşayışından, hem Rasulullah'ın zindigi namasından mundan bir güýçlürek bir misalny aýdyp berin. Hem gurrun kamil, hem Rasulullah'ın zindigi namasy. O kulagasyň, kan dertlimiz derman bolmagy bir sebep bolmaly gurrunçy, belkim Allah Taala eserin bersin. O kulagasyň, ýöne de kulagasmaň, ýüreğiňe de ýalňyş aýdylyjak, innik aýdylyjak gurrun. An Enes radıyallahu anh kuntu amshi ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ve aleyhi burdun necraniyun galidul haşiyeh 10 yıllap giyceunniz Resulullah hıtmat eden Hazreti Enes aytdiýär. Soğuk havalarda oltuğunna saklap suwu kızgınca edip Resulullah jan daňdan ewinçäp selerlik wagtynda namaz okuyjak bolna goltuğundan künnügi çıkarıp yılca su etip berýän sahaba. Enes, biz sunäme yılcada da ot ýok diýipdir. Ya Resulullah, öten akşamda merşini goltuğumda saklap berşim, sana yılcak su bolsun diýdim diýen sahaba. Şol hytmat eden sahaba aýdýar, bir gün Peygamberimiz bilen bileje ýörüp barýardyň. Peygamberimiziň de bir galyň haşiyesi kenary galyň geyim geyipdi. Elbet soğuk havadır, kenarı kalın, geyim geyipdi. Necran diyen yurdun geyimlerinden, Necran diyen yurdun abalarından, köynöklerinden. فَأَدْرَكَهُ sallallahu aleyhi ve sellem أَعْرَابِيٌّ فَجَبَذَهُ بِرِدَائِهِ جَبْذَةً شَدِيدَةً. Ol mal üstünne bolýan, koyun üstünne bolýan bir çarwa adam, öz yoldaşlarynyň ýerinden gelen ýal edip, Peygamberimiziň bir kapdalynyň ýa arkasyndan gelip, şol mübarek giyiminden bilebilli bilen çekdi silkip diýipdir. Hatta nazartu ila safhati atiqi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem qad astarat. Hatta Peygamberimiziň mübarek boynuny gördüm, gyzaryp galyşy diýipdir. Çekip saklap durupdyr. O çarwa näme diýipdir aňyrdan gelen? Ya Muhammed, murni min malillahi allazi indaka. Ey Muhammed diýipdir. Ey Resulullah da diýmändir. Bi edep, bi ferhang, bi ahlak bir adammış, musulman bolmagy bile. Sen ýaňda pul kan ýal bolýar, berşe pullardan maňa diýipdir. Mal gerek maňa diýipdir. Saklap çekip beripdir. Şiwurryň bir senetli urryň, sahih hadis. Peygamberimiz şoňa näme etdi kamynda? Nagat zaye, nagat adam abry bilen oýnajak bir pikretden görün hyýabanyna, şuhydan bir dosyň da beşeýse, hey näzir adam sen diýip öýle bir kıyamatlyk bolunjak görünşi. Gelip şol bilebillik bilen çekip saklap, bol maňa pul berdir, Beytul Maldan pul berdir diýipdir ýanky adam. Peygamberimiz näme etdi şoňa? Feltafata ileyhi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem thumma zahika. Thumma amara lahu bi ata. Hadisun sahih. İzni waqıp gülüpdir Peygamberimiz. Ýyljarypdyr. Palany diýipdir, şoňa bir miktar Beytul Maldan mal beriň diýipdir. Bir gülkü bilen hemme urun tamam etipdir, yatyrypdyr. Öýne bartda agzamandyr. Sahabalarynyň oturşygynyň arasynda gürrüňe salmandyr. Soňralarda da men gürrüň etdirmändir. Tamam kitaplarda Peygamber Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın pesperçilik gürrüňiniň içinde septe dogulja goýulapdyr bu gürrüň. Näçe wagtda seni öýde gürrüň bolmaly zatçy.
Ey bir biyede adam bir yerden geldi, falan mollu deyip peygamberimizi öyüne varıp gurrun edam aldatçı. Enelerimizin yanında dağlamanlarsın, öden analarının arasında da var. Näme deyip, biz atlan pikrini ve biz atlan bernamasını değerler Resulullah can. Kefin idinde olup, ve sahabalarına terbiyet veriptir, kefin idinde yaşamal etmeli değer etiptir. Şuurun, sonram hiç meclislerde oturuşuk, akşam o günlük oturuşuklarda ağzal mellerden şu karşına kalmalı etiptir da, bir gülkü bilen tamam etiptir. Bizire bolmaga qiyindir. Bizire yaşamaga qiyindir. Yani hiwulman yaşayışımızda Resulullah'ın yaşayışını yadımıza salmalı bolur sahim. Peygamberimize şizire gördüngler geçiptir. Ay men sen näme bolupdyr sahim diýmeli bolur sahim. Resulullah'ın yaşayışı bir pikretden görün, öz öýümizde hökmenni başa düşýär, hemmemizin başynda ba. Ay diýene bir zaman asen bir dert men bu urun üstünde kan durma, haqqy başma. Dogan kinel näme kepden çirip. Hemsaya kepten çirip. İlgun kepten çirip. Fakat dillen çiriyim da. Resulullah meker ada berilmendir. Yeni mehabbet bilen hemmen gül. Ebu Leheb mıdam kellehini kumu yamıştık peygamberimiz. Mıdam güller yüzülen savu yamıştık peygamberimizde. Az gurrunlar del kişila, oğlan gurrunlar del kişila. Eğer şu vakitte bir cegedek imtihan içinde olsa, denanana, içeriğine, enatağına, doğanına aysan. Ay palancan Resulullah kışıqadır ada verilýärmişdik Muhammed Peygamber aleyhisselam bizden näme bolupdyr diýsen bay öýüňe rahmat ýagar. Bay sana sabır ýagar, bay bereket ýagar. Ýagmazmy? Elbette ýagar. Elbette ýagar Resulullah'ın gurrundan şomoga bir agda Peygamberimiziň adyny tutdy bir salawat oky bizde kim bolupdyr si? Gör Hudaýdan näjilesen galbyňa içeriğiňe öýüňe näjil nurlar ýagýar. Onu agdalana bu kulli yaşayışlar bir forum bolupdyr. Biz atlan gurrundan çykylmaly etipdir. Ondan soň bir kefiňsini 10 ýyl kepleşmellerden, 5 ýyl kepleşmellerden, aslında şoň özü bir zindagide iş bolup galypdyr. Özü bir gurrun bolup galypdyr. Edimeyli mümin musulman doguldy. Peygamberimiziň yaşayışynda ýok zatçy. Peygamberimiz kan gaýtaran zady. Resulullah mübarek yaşayışynyň ýyzyny alyp gideýin. Hulasa Peygamberimiz enemiz Zeynep bilen izdivaç etipdir. Allah'ın buyruğu bilen asmandan nikahlar kıyılıptır. Onda da Peygamberimize azap verilipdir. Hop sen mennağı näme bolupdyr? Koy aydan aydarda dik koy amaldır. İmanın artar, yüzüňiň nuru artar, sogabyň artar. Kıyamadyň we kabryň we dünýäň nurlu bolar. Imma 6-njy ýylda, yani mübarek Peygamberimiziň ýaşy 59-njy geçdiğinde. Seriyetul Habat Peygamberimiz 300 sahabasyny bir ýaňa iyi berýär we gen gurrunlar bolýar gowgulaga. فقد بعث النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أبا عبيدة بن الجراح رضي الله عنه في 300 راكب قبل الساحل. 300 sahabasy bilen Balan emiri ve başına Hazreti Ebu Ubeyda netye cennet bilen buğuşlanan 10 sahaban miri. Şolan 300'sünün üstüne baş edip emir edip şuları al derya kenardan anırdan Kureyş'in bir kerwany gelýär diýip habar bolupdyr. Şolan öwünden çykyp habar almaly. Hewre mamuriyetli agyr iş boýlaryny beripdir. Habar alyp geleweriň diýip Peygamberimiz bular iyi beripdir. Hazreti Ebu Ubeyda 46 ýaşyndamışdyk şonda. Al Uhud urşunna Peygamberimiziň mübarek duluguna 2 däne demir girenni diş bilen çekip dişlerini gaçyran sahaba haşa. Be her hal bular gidýärler we indama kanu fi at-tariq fanyazzadu. Bu kynçylyklaryny gör bilen. Bir ýaňa bararlaryna emirleri, başları, içindeki adamlar ihsas etdiye, iyi biçkileri tökünüp barıya. İyi de vurulacak diysele de yol kan hadir. Hadir hiç de haber de alıp bilmediler. Peygamberimizin buyruğunu da yerine getirip bilmediler. فَأَمَرَ الْأَمِيرَ أَبُو عُبَيْدَةَ بِأَزْوَادِ الْجَيْشِ. Hazreti Ebu Ubeyde hemmelerini aydıptır. Näme iyi biçki olsa bir ýaňa da goýun diýipdir. Üýşüriň diýipdir. Üýşüripdirler. Aham günne her gaýsyna 2-3 hurma berip indemelek şu bolmaly diýipdir. Suwlar kan ýer ýalatlar ýok. Bir mewlek gidipdirler hurma tökünip barýa. Aham
Hatta kana akhiran nasibul wahid minhum tamratan wahida. Bireme öwrak gene gidipdirle, bir kuun geçipdir. Indi demelek her gaysimiz güne birce hurma yemer dipdir. Şu urunu Hazreti Cabir şu üçüydün birmiştik sonralarda tarif edenni eşitipdir Allah'ın birini aydıptır. Kayfa kuntum tasnaun bir hurma ip su içmeli nahili olmalı şu diptir. Hazreti Cabir aydıptır biz 300 neferin içindedik. Kunna namussuha kama yamussus sabiyyu thumma nashrabu alayha min al-ma'i fatakfina yawmana ila al-layl. Onu şu şokolat çüçük soğrayan yanık oğlancık soğrayan yanık şonu iman çeynemen soğurup üstünden su içip soğurup üstünden su şonu çeynemen soğurup tüküdürdük oy bir de kaza olsun akşama çilide şonmen oňartyk dipdir. Mada tuğni ankum tamra oturup eşit duran aydıptır. Bir hurma nädir adam enerji bolsun dipdir. Nädir kudret bolsun. Ewlerinden kervan çykda jeň bolmaly ha. Onna ol sahaba üçüydün biri Hazreti Cabir aydıptır. Laqad wajadna athara faqdiha hina faniyat. Hay dipdir. Bir hurman güýjüni bu kulli hurmala tamam bolany billik on güýjü wadygyny dipdir. Oham bir hatta wartdyrla, neferi bir hurma da galmandyr. Şonda belli bollo bir hurman güýjü wadygy dipdir. Wa tarral jeyş ila akli waraqish shajar. Şotada dağda we çölle bitip duran bağlaň tayagymyz bilen kakıp yaprak kaçırıp öledip yaprak yemeli bolduk dipdir. Kunna nadrabu bi'asiyina al-khabat thumma nabulluhu bil-ma' fanakuluhu. Bu kulli bir däne ýan hurmamyz da tamam boldy. Oham yaprak kaçırıp şonu öllep şonu ýerdik. Duluklamyz, dodoklamyz, agzlamyz yara boldy şonu ýipdi. Başga zat ýokda. Bir 4-5 daqiqa şun üstünde durayli. Ey mümin musulman doğallar. Hususan jawan dostlar. Eşler yadamyamaşy zahmetlerinden. Ýangy täze jenge azap tökünne ha. Eşlerin içinde bir nefer baş bodarlyk edenek, öwürleyliň da diýen hak. Eşlerde nädir kudret barmyşdyk. Nähili niru barmyşdyk şularyň ýüreklerine. Ay Hudaý Taala özüň öldürüň diýipdirmi? Açlyk bilen adam özüni öldürse bolmar ahim. Hudaý dişim söýýär nädir ahim diýip özüni ağırlaşdyryp öwürleyliň da bir nefer diýen akşy 3 neferin içinde. Ya meselen emirleriniň başlarynyň ýanyna baryp sen näme hesabyň çekmeýän kärraklat ýygyna dama Allah sen emir goýulmadymy şizrada diýip bir däne hurrun aýtmandyrlar. Tamam maslahatlary öwgitmeliň, tamam maslahatlary Resulullah'ın ýanyna boş gaýtmalardan, bir habar gaýtmalardan, bir iş bitirilmesele utanılacak ýanyk Resulullah ýoksa utandyrarmyş olary. Belli ki utandyrmajagy tamam bolupdyr da iyi biçkileri. Heçler nähili gaýrat tapýalakam. Şular nähili ýardam ýakam. İyi biçkiler tamam bolupdy ha. İçinde öwürleýän adam da ýok. Bir de üstüne erti näme bolmaly inni, bir gün näme bolmaly. Ay gaýrat edin erti Medinä'ye ýetişek, gaýrat edin bir güne falan owa ýetişekdir. O da näme boljak belli de. Onu da hiç gaýdy zeýrenene, hiç gaýdy şikayet edene, hiç gaýdy öwürleýän. Hemmesi Resulullah jan biler bir terbiyet beripdir. Ey musulmanlar. Resulullah jan biler terbiyet beripdir. Bir kalp, bir ýürek bolup dine hyzmat etmeliň diýipdir. Fakat şoňa terbiyet beripdir. Hak terbiyetini beripdir. Bular doga diýenmişdikler. Goşuň dogaňyza. Peýgamberimiz daimen köplerçe riwayetlerde we 5 wagt namazdan soňra doga diýenmişdik peýgamberimiz. Näme diýenmiş? Allahumma inni a'udu bika minal ajzi wal kasal. Hudaýa men ýalty bolmaýyn diýenmişdik. A'udu bika minal ajzi wal kasal. Hudaýa men ýalty bolmaýyn diýenmiş. Ey musulmanlar, şular adamlar tahajjud okuyan adamlar ha. Şular adamlar gece Kur'an okuyan adamlar ha. Şular adamlar jeň bolsa oğlanşymyz ýetim goýup denanamyz dul goýur sip barýan adamlar ha. Şular adamlar tamam malyny Hudaý ýoluna sarf eden adamlar ha. Ay bolardy biziň eden ibadetimiz känne diýip bidatlar asl dillerini aglanaklar. Bu mahal şu camiä ilunumyzyň içinde häzir bir musulmany 5 wagt namaz okuýsany diýip şoňa özü bir ulkan gaýgy bolmaly. Ey mümin musulman, nädir bol ýaşurryň?
Her 5 wagt namazyny özi bir görürüm. 5 wagt namazyny özi görürüm. Ey tohi az-zawq şoğu suzu dert. Minedani esrema bama çekerd. Esrema mara zema bigane kerd. Az cemal Mustafa bigane kerd. Ey tohi az-zawq şoğu suzu dert. Minedani esrema bama çekerd. Dünya bizi ne etti biliyorsunuz mu? Esrema mara zema bigane kerd. Az cemale Mustafa bigane kerd. Dünya bizi özümüzden de yitirdi, peygamberimizden de yitirdi. Hani bir mert bolup ihlas etip duran, yüreği yanıp duran, iyiliğini kaygıtıp duran, Huda için, ağzı birlik için doğullumun elinden tutayın deyip bir dertli yürek bolmalı değil mi mümin Müslümanların için ne? Bilin kaygıtıp durup, bilin zahmetlerini özü, hadir bir nefer, bir mümin Müslüman savadı da var, okuyup da biliyor, hadir gelsen Kur'an-ı Kerim yüzünden okuyup, şunu özü bir gururun olmalı. Bilir dua diyenmiştik. Allahümme inni a'udu bika minel aczi vel kesel. Hudaya biz yaltı bolmayın diyenmiştik. Gururunlarının içinde varmıştık. Dualarının içinde varmıştık. Peygamberimizin duası yankı. Allahümme inni a'udu bika minel cubni vel bukhli. Hudaya bakhil bolmayın. Hudaya korkuk bolmayın diyenmiş. Allahümme inni a'udu bika minel kasveti vel gaflet. Hudaya yüreğim katı bolmasın men. Hudaya senden gafil bolmayın deyip Hudaydan dileyenmiştikler. Resulullah'ın duası, o da sahabaları, o da terbiyet veren adamları da. Hemmelerin bir terbiyet veriptir, fakat dine hizmet etmeliler. Eğer hele hamana oturmalı, 5 wagt namazımız okuyas, boliyad adip, şuna gövüllük vermeli. Fakat şuna gövüllük verip oturmalı. Han dinen sürüm hizmet ne amalmalı ham? Dinine bil uşaması ne amalmalı ham? Ya bu adamlar 5 wagt okuyor, tahajjud okuyor, gece turup namaz okuyor, arada tutuyorlar, nefil aradalardayken biz namaz okuyasak, biz ibadet yasak, teşvisani yasak diyen aklar näme horlukları çekip otylar. Hurmanı sorup ahirde nämesdir? Yapraq imana dürtdirler. Behar hal geleyli Resulullah'ın yaşayışına. Böyle gayret edelim dinimizden çürüyüm. Cavan dost gayret edelim. İhlas edelim. Azıcık gayret bilen kendi ötüşürsün. Bilen gayretlerini öde. Şicre horluk çekip duqala Hazreti Qaysyan 24, 25 ondan yukarı değil. Şon dədesinin 40 yaşa yetmedi adam. Qaysyan cavan sahaba gayratını diriptir, şeydir Resulullah'ın sahabalar horlanıp durşuna. Yani 300 neferin içinde. Bir anrik berik yortu verttir. Dədesi bir sahiya adammıştı, kakasta sahiya adammıştı. Olavadan barıp, hurma verecek, hurma alacak adam yok may deyiptir. Medine'de men bir dədem ma hurmasken, bakçasken, bana diye verseniz deyip, gayratını diriptir. Ohan bir ay deyiptir, sen tanıyamak, tanıysam bererdim deyiptir. Yankı sahabaga Hazreti Qays ibn Sa'd radıyallahu anh. Kim bolyan? Men Qays ibn Sa'd da deyiptir. Medine'de Sa'd dədem mahruftur deyiptir. Gariplere kömek etyen, az doyuryan, yalangaz donayan ma'ruf ad. O Sa'dın oğlum sen deyiptir. Beter gaw tanıyan deyiptir. Bolya deyiptir. Palança kilo sen bana hurma ver deyiptir. Medine'de 1 aydan, 2 aydan, 3 aydan. Men sana da 9 tane diye vereyim deyiptir. 9 diyene al Qays'tir. Barakallah Hazreti Qays. Berekallah. Her günne 3 diyen öldürüp sahabalarının arasında bir qawluk bolupdur. 9 diye tamam olandan sonra sümme nehahu Abu Ubeyde ba'de zalik. Yine de şicrek muamele, neske muamele edip alacak bolupdur. Emirleri Hazreti Abu Ubeyde inna almallal deyiptir, bollu deyiptir. Kan ağram düşüp bariya sana deyiptir. Açlığı tahammülü ders deyiptir. Emma izinden bir olaqan keramet bolupdur. فبينما هم كذلك من الجوع والجهد الشديد إذ زفر البحر زفرة أخرج الله تعالى فيها حوتا ضخما. Deryan kenarından şeydip yine de açlık bilen bariya qalar. Deryanız bir anrik bärik bolup Allah Taala bir ulaqan balık 100 metre 150 metre dağı bolmaly. Ulaqan bir nehenk balığın biri derya kenarından deryan balığı. Hazreti Cabir aydiya فرفع لنا على الساحل كهيئة الكثيب الضخم فأتيناه فأقمنا عليه شهرا.
Hazreti Cabir aydiye bir ulukon defe yanak bolup, dağı yanak bolup, deryan kaptanında kenarda bir balığın bir oklanını keramet bolupdur. Allah Teala bir balık iyi veripdir. Şu balığın başına bir aylap bir iyi biçki olli etin kaklap alıverdik, duğdulap deyipdir. Hazreti Cabir aydiye لقد رأيتنا نغترف من وقب عينيه بالقلال الدهنة وهم 13. Şol ulukan balığın gözünün üstüne 13 nefer olup minerdik ve ulukan küydeler bilen, ulukan kaplamalar bilen gözünün yağını almağına durduk diye. Beter ulukan balıkmıştık da. وَنَقْتَعُ مِنْهُ الْفَدَرَ كَالثَّوْرِ Her etinden kesip alamızda bir öküdün eti yanık, ulukan sığırın eti yanık, şol balıktan et kesip alardık ve kakmac edip pişirip de yerdik diye. وأخذ أبو عبيدة رضي الله عنه ضلعا من أضلاعه فأقامها فنظر إلى أطول رجل في الجيش وأطول جمل فحمل عليه فمر من تحتها. صحيح البخاري ده بقول لها شيء. صحيح حديث. أهم Hazreti Ebu Ubeyde bir tarihi zat bolsun deyip näçe sahabeler aytipdir. Üstüne çıktan şon gafırga sünkünden birini bärik geçirin yere oklan deyipdir. Çafıp. Gafırga sünkün birini çafıp yere düşürüpdirle, onun 5 nefer olup yere oklatdırla. Aham Hazreti Ebu Ubeyde şon tikin deyipdir. 2 aptalını yere çümdürüp koymalı deyipdir. Aham iň ulukan diye we uzun moyly adam üstüne mindirdi. Yükülen bile şol gafırga sünkün eteginden gaýgysyz geçdi, kellesi degmedi diye şeýle ulukan barmışdyk da. Ve tezawwadna min lahmihi ve şa'iqa ve raja'na al-Madinatal Munawwara. Aham kan etini duuzlap güneserip işlenmeziyana kakmac edip Medine-i Munawwara öwrüllik bir ayda şoň ýanyna galyp hey garlaryny doýurup ýene de şu ýol bilen bolup mämuriýetleri wezifeleri bilen bolýanmışdykda şol Qurayşyň kerwenini tapjak bolup tapylmanlarda gaýdypdyrlar bir ay soňra. Felemma qadimna al-Madinatal Munawwarata Medine-i Munawwara geldik Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ýanyna. فقال صلى الله عليه وسلم ما حبسكم كان يغلنن الذبتر نعم كان يغلنن الذبتر أهم أولر أيدبتر كنا نتبع عيرات قريش فذكرنا من أمر الدابة şeyle ağaçlıkları geçirdik şeyle horlukları geçirdik şeyle susuzlukları geçirdik Allah Teala bir de anbar diyen ulukan bir balık deryan kenarına zıngdı ve biz de şon ip braylap şu taada durup karnımız doyurup şu taadeken anik berik gittik deyipdir. Aham Peygamberimiz aydypdyr. Rizqun ahrajahullahu Teala lekum. Hakikaten keramet bolup Allah size çıkaran ırz kılmışdyk olypdyr. Fehel ma'akum min lahmi şey'un fetut'imuna hadisun sahih. Şol keramet edip Allah Teala size iyi veren balığın etinden yok mu deyipdir. Bana da iyi verin şondan men de teberrik dağıtıp kalıcak deyipdir. Aham sahabalar biz Peygamberimize de iyi verdik ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem şun halallığını sabit etmeden süreyim ve hem de bir keramet bolallığı ve hem de dünya boyunca Allah Teala özünün serbazları din için, Huda için, dinin izzeti için hiçbir başka bir fırqa, guruh, bir zat bolmany. Fakat Allah Teala'nın muhabbet için zahmet çekýän özünün bendilerine birin kerametler sabit bolsun deyip Peygamberimiz de şol etten mübarek etten özü iyidi diýip diýär. Ulamalar aydiye, eger sen dine hizmet etsen, ayun sana hizmet eder, yel sana hizmet eder, bağ sana hizmet eder, yer sana hizmet eder, asman sana hizmet eder. İn tansurullaha yansurkum. Siz dine hizmet etseniz, hemme zat sizin daşınızdan aylan size hizmet eder deyipdir. Hudaý Taala iman abreden ayırmasın inşallah. Hudaý Taala vatan emniyetlik, agzybirlik, bereketden ayırmasın inşallah. Mescid medreselerimiz ýörüp duranmasın janatta. Allah Teala merizlerimize şefa versin. Musafiratta, hizmette, qurbatta, tamam müşkilli dol. Allah Teala yar olup asan etsin inşallah. Bir alham 3 kul huvallah Suriye Felak ve Nas hoş okuyup inşallah ötürlüğün ruhunu hoş edip iyiliğin vatanımıza dua ederiz inşallah okuyuverim. İzzet yamma yasifun ve selamlar. Hatmi Kur'anları vadiptir. Hüseyin Can Ahun muezzin ilahi amin. Marizimiz vadiptir. Müşkilli doğullu ve ihlas bilen dua et. Bizi ihlas bilen amin niyeyle kabullur inşallah. Allah Teala'dan qat umid kendir. Boş koymar inşallah. Amin ya ilahel alemin. Parahatçılık, emniyet, ağzı birlik, din dünyamız avatlık,
içerlerde mehabbet. İlahi amin. İlahi amin. Amin ya Allah. Amin ya Mucib. Amin ya Rahman. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. İlahi amin. Rahmetke ya Erhamer Rahimin. Maşallah.